Saparmyrat Türkmenbaşy Türkmen beýik milletdir. Kiçi däldir, beýik milletdir türkmen. Bäş yklymda hanlyk süren milletdir. Darkaş gurup, depesinde döwürleň, Gylyç gemrip, ýaşandyr ol minnetsiz. Adyllygy bilen beýikdir ilim, Asyllygy bilen beýikdir halkym. Ejiziň arkasy güýçlä garawsyz, Zamanlaň sarpasy dine haraýdyr, Ynsanperwerligi söýüpdir halkym. Sadalygy bilen belentdir türkmen, Sahylygy bilen parhlanar barar. Rysgallydyr, bereketli güýzünden, Gahry gelse gyşdyr, ýylgyrsa bahar. Parasady bilen belentdir türkmen, Bedewine ganat bitirendir ol. Halysyny türkmen tuguna öwrüp, Rowaýata çenli göterendir ol. Batyrlygy bilen bellidir ilim, Horasan peleňi Turan şiridir. Asyl nusgasydyr edermenligiň, Ärleriň äridir, şirleň piridir. Kiçi däldir, türkmen uly milletdir, 5000 ýyllap ýaşandyr ol minnetsiz. Saparmyrat Türkmen begdir, gerçekdir. Onuň taryhyny öwrenmek üçin iň azyndan müň är ömri gerekdir.